Enfal suresi. Enfal suresi Medine'de inen sürelerden ol 75 ayatdan ibarettir. Sürenin adı ilkinci ayatda agdalyan, oljolar manetini anladyan Enfal sözünden alınıptır. Bu sürede Allah şärik koşanların yeňilçe tede var boljakdyklary, Bedir söwüşinde bolup geçen wakalar, bu söwüşden çykarylmaly netijeler barada aýdylyp, müminlere iman, arkalaşma, söwüş, şertnamalar, oljolar, sabır we ähde wepalylyk, tertip düzgün meselelerde nasihat berilýär. Rahman we Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ey Muhammed, senden oljolaryň nähilli paýlanylmalygy hakynda sorarlar. Sen olara olja paýlaşmagyň hökmi Allah we peýgambere degişlidir. Şonuň üçin eger hakyky mümin bolsaňyz, Allah'dan gorkun, biregiň arasyny düzedin, Allah we onuň ilçisine boyun bolun diýip aýt. Müminler yanlarında Allah ýatlananda gorkudan ýaňa yürekleri sandırar. Onuň aýatlary okananda bolsa imanlary artar. Olar diňe Perwerdigarna bilip aglap oňa dayanarlar. Olar namazy dolu berjay edip özlerine nesip eden emlaklerini hayırlı işlere sarf ederler. Ine hakyky müminler şolardyr. Olary özleriniň Perwerdigarynyň ýanynda cennetde beýik dereceler, ýalkaw we mübarek gyrtgallar, nigmatlar vardır. Perwerdigaryň seni wajib iş, söwüş üçin öýüňden çykaran wagty, müminleriň käbiri muňa begenmendiler. Hakykat aýdyň ýüze çykandan soň hem olar seniň bilen jedel edýärdiler. Olar gözleri görüp durka hamana özleri ölümüň öňüne itilýän ýalydy. Allah iki topardan Mekkelleriň seniň Mekkedäki baýlyklaryňyzy ýüklenen kerweninden we Kurayşyň goşunundan birini seniň ýeňjekdiňizi wada berenne, olardan ýaragysyz toparyň kerweniň sizinki bolmagyny arzu edýärdiňiz. Hakykatda bolsa Allah buýruklary bilen haky üstün çykarmak, şärik goşmagyň güýjüni ýok edip kapyrlaryň köküni kesmek isleýärdi. Hemde Allah şärik goşan ol topar islemese-de hak bolan islam beýgelsin, batyl bolan şärik goşmaklyk ýok bolup gitsin diýärdi. Şol wagt siz Perwerdigaryňyzdan ýardym isleýärdiňiz. Ol men ýyzyna geljek müň perişte bilen dadyňyza ýetişerin diýip dileglerinizi kabul edipdi. Allah onu perişteleriň kömegini size bir boşluk bolsun, hem de kalplaryňyz aram tapsyn diýip etdi. Elbetde ýardym diňe Allah tarapyndyr. Çünki ol gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Düşman gorkusundan gözüňize uyku gelmeýän wagty Allah'nyň size beren rahatlygy bilen tehelje irkilmäge mümkinçilik aldyňyz. Sizi tämidlemek, şeytanyň berýän howsalatyny, waswasasyny gidermek, kalplaryňyza kuwat bermek hemde söwüş meýdanynda aýaklaryňyň mäkam durmagy üçin Allah asmandan üstüňize suw inderýärdi. Perwerdigarynyň periştelere şeýle ilham berýärdi. Men siziň bilendirin. Size müminlere anam gayrat berin. Men kapyrlaryň kalplaryna gorku salaryn. Bolun, olaryň boýunlaryny sogurun, olaryň ähli barmaklaryna urun. Takyk, olar Allah we onuň ilçisine garşy çykdylar. Kim Allah'nyň we ilçisiniň garşysyna çyksa bilip goýsun, Allah'nyň jedasy ýoguzdyr. Ýeri ey kapyrlar, yeňilçe sede bar bolmaňyz Allah'nyň sede beren bir adaby. Häzirlikçe bu jedanyň tagamyny dadyp görüň. Mundan başga kapyrlara dowdak adaby hem bardyr. Ey iman getirenler, hoşun bolup kapyrlar bilen ýüzbeýe çaknaşan wagtyňyz olardan ýydyňyzy öwürlüp gaçmaň. Kim beýle söwüş gününde eger gaýtadan baryp söwüşmek üçin ýa-da başga bir topara goşulmak bilen bagly hereket bolmadyk halda düşmandan ýydyny öwürlüp gaçsa, ol Allah'nyň gadabyna duçar bolar. Onuň barjak ýeri dowdakdyr. Bu nähilli erwet netijedir. Siz söwüşde olary öz güýçleriňiz bilen öldürmediňiz. Eýsem olary Allah öldürdi. Ey Muhammed, topragy diňen makalyň sen diňmadyň, onu Allah diňdi. Allah muny müminlere ajaýyp bir synagdan geçirmek üçin etdi. Elbetde Allah ähli dady eşdiýändir, bilýändir. Ine Allah size şeýle kömek etdi. Elbetde Allah kapyrlaryň ähli edenlerini, Kur'an dudaklaryny puja çykarar. Ey Allah şärik goşanlar, siz ýeňiş etdiýärsiňizmi? Ine size gerek bolsa ýeňiş. Siz peýgamberi inkar etmekden dänseňiz, bu siziň üçin behbitli bolar. Eger ýene-de söwüşe başlasaňyz,
onda bizden başlar. Tanınız köp hem bolsa size hiç peýda degmez. Çünkü Allah müminler bilendir. Ey iman getirenler! Allah ve onun ilçisine boyun bolun. Kur'an'ın ve Allah'ın ilçisinin öğütlerini eşitip durkanız, ondan yüzü öwürmäň. Boyun bolmak istemän soňlar, dinlemeseleri hem dinleýän ýaly bolup, soň bolsa eşitdik diýenler ýaly bolmaň. Çünkü Allah'ın nazarında yer yüzündäki jandarlaryň, insanlaryň iň erwedi, akıllaryny ulanmaýandykları üçin ker we lal bolanlarydyr. Elbette Allah olardan belli bir haýryň boljagyny bilsedi, olara eşitdirerdi. Ýöne olar ananmak ukymyny ýitiren soňlar, hak sözi eşitseler de yeni ýüze öwürüp giderler. Ey iman getirenler! Allah we onun ilçisi sizi diýreltjek ýa-da ebedi ýaşaşa ýetirjek hakykata çagyryp durkalar, boyun bolun, bilip goýun. Allah insan bilen onun kalbynyň arasyna girer we siz soň onun huzurunda jemlenersiňiz. Fitneden gorkun, sebäbi onun ziýany diňe zulüm edenlere degmez. Eýsem hemmäňizi weýran eder. Allah'ın azabynyň ýowuzlygyny bilip goýun. Pikirlenip görün. Bir wagtlar siz bu ýeriň ýüzünde az sanlydyňyz we ejizdiňiz. Hatta insanlaryň sizi horlap tutem etjeklerinden hem heder edýärdiňiz. Bu ýagdaýda kaňyz Allah size yer ýurt nesip etdi. Ýardam berip sizi goldady. Sizin şükür etmeňiz üçin size päkide we halal zatlar bilen ırskalyňyzy artdyrdy. Ey iman getirenler! Allah we onun ilçisine hıyanet etmeň. Bilip durkaňyz özüňize degişli amanatlary hem hıyanet etmeň. Bilip goýun, sizin gadalanlaryňyz we perdetleriňiz diňe sinagdyr. Beýik silag bolsa ahiretde Allah'ın ýanyndadyr. Ey iman getirenler! Siz Allah'dan gorkup haramdan saklansaňyz, Allah size hakykati yalandan saýlap biljek paýha süýjüni berer. Sizin günahlarınızı örter, sizi yalkar. Allah beýik merhamet eýesidir. Bir wagtlar kapyrlar senin elin goluň baglap, zindana atylmy ýa-da ýok edilmi, ýa-da seni ýurtdan çykaryp kowalmy diýip ençe dudak gurnapdylar. Olar dudak gurasa gura bersinler. Allah hem olara dudak gurýandyr. Allah dudak gurýanlaryň iň ökdesidir. Olar biziň ayatlarymyz okalan wagty eşitdik. İstesek biz hem muňa meňdeşini oýlap taparys. Bu öň ötüp geçen insanlaryň toslan rowayatlaryndan başga zat däl diýerler. Hani bir wagtlar olar, ey Perwerdigarim, eger bu Kur'an senin tarapyňdan gelen hak kitap bolsa, häziriň özünde üstüme de asmandan daş ýagdyr, ýa-da bize agyr bir azap ber diýipdiler. Ýöne sen olaryň arasynda kaň, Allah olara azap bermez. Eger olar toba etseler, hem de günahlarının geçilmek için yalkav dileseler, onna Allah olara azap vermekçi däldir. Eýsem Allah olary neniň cezalandyrmasyn? Sebäbi olar Mescid-i Haramyň Käbäniň münasip hak eýeler bolmasalar da, onu ziyaret etmek isteyen müminleri idine gaýtarýarlar. Ol ýere hyzmat etmäge we onu dolandyrmaga münasip bolanlar Allah'ny hormatlap, ona şärik goşmakdan saklanan takwalardyr. Ýöne olaryň aglabasy muny bilmediler. Olaryň Mescid-i Haramdaky dilek dogalary bolsa, syýkylyk edip el çatmakdan başga zat däldir. Küpür edýänlerden bolanyňyz üçin hani azaby dadyp görüň. Kapyrlar insanları Allah'ın ýolundan daşlaşdyrmak üçin gazançlaryny sarp edýärdiler. Olar ýene de sarp ederler. Emma maksatlaryna yetmän soňlar bu olar üçin ýürek agyrsy bolar. Soň hem olar ýeňilşe sede war edilerler. Haky inkar edenler jemlenilip dogdaha uğradylar. Allah murdary päkideden mümini kapyrdan aýrar. Murdary bir-birleriniň üstüne mindirip, hemmesini bir ýere jemläp, hem de üýşürip, hemmesini birlikde dogdaha salar. Ine ziyan çekenler şolardyr. Ey Muhammed, kapyrlara aýt. Eger peýgambere duşmançylykdan ýüze öwürip islama girseler, olaryň öňki eden günäleri bagyşlanar. Ýok, eger ýene duşmançylyga baş goşjak bolsalar, onu öýleri ýalylaryň başyna gelen ahwalat olaryň hem depetinden iner. Fitne bütünle ýok edilip, din Allah üçin bir karar bolýança olara garşy töweşiň. Eger fitneden ýüze öwürseler, olara degmäň, Allah olaryň edýänlerini görýändir. Eger kapyrlar täzeden fitne baş goşsalar, onu bilip goýun.
Allah sizin penakäriniźdir. Ol nähil ajaýyp hosardyr, nähil ajaýyp kömekçidir. Eger Allah we iki goşunyň gapma garşy gelen hak bilen batylyň aýan edilen Bedir söwüşgüni bendämide Muhammede inderen ayatlarymyda iman getirýän bolsaňyz bilip goýuň. Söwüşde alınan oljanyň 5den biri Allah üçin, peýgambere, onuň ýakyn neberesine, yetimlere, garip gatarlara we ýolagçylara degişlidir. Bu hökümü bolşy ýaly kabul edin. Allah'nın ähli zada güýji ýetýändir. Hani Bedir söwüşgüni ey musulmanlar, siz jülgäniň ýakyndadyňyz, Medine tarapyndadyňyz. Olar hem uzak Mekke tarapyndady. Kerwan bolsa sizden has aşakda deňiziň ýakasyndady. Eger öňünden dilleşen bolsaňyzam bellenden wagtda şeýdip duşuşyp bilmezdiňiz. Ýöne Allah takdir eden işini amala aşyrmak üçin sizi şeýle ýagdaýda duşurdy. Bu ýerde helak boljaklar äskär delili görüp helak bolsun. Sagaman galanlar hem äskär delili görüp ýaşasyn. Çünki Allah ähli zady esdiýändir we bilýändir. Hani ýatla Allah taňa düşüňde Allah şärik goşanlaryň eskerleriniň sanyny az edip görkezipdi. Eger olar köp görkeden bolsady, howsala düşüp buyruk bermekde düşünşmenlik ýöne çykardy. Ýöne Allah sizi mundan halat etdi. Çünki ol insan sinalaryna giýlenýän ähli zady gowy bilýändir. Allah'nın takdir eden işini amala aşyrmak üçin gapma garşylyga gelen wagtyňyz düşmanlary siziň gözleriňizde az görkezýärdi. Sizi hem olara az görkezýärdi. Bütün işlerde ahir soňy höküm oňa degişlidir. Ey iman getirenler! Söwüş wagty düşman bilen ýüzbeýiz bolanyňyzda ýa-da tesmäň, mert durun. Allah'ny köp ýatlaň, muradyňyza ýetersiňiz. Allah we onuň ilçisine boyun boluň. Agdala bolmaň, ýogsa howsala düşüp ejidlersiňiz. Güýç kuwatyňyz gider. Hemişe sabırly boluň, çünki Allah sabır edýänler bilen biledir. Gedemlik edip, il gözünde görünjek bolup, insanları Allah ýolundan daşlaşdyrmak niýeti bilen Bedir söwüşgüni ýurtlaryndan Mekke'den çykan kapyrlar ýaly bolmaň. Allah olary ähli tarapdan gurşap alandyr. Şol mahal şeytan olara eden işlerini ajaýyp görkezip, bugün insanlardan sizi ýeňjek hiç kim ýokdur. Men hem size himayatkärdim diýipdi. Ýöne iki goşun çaknaşan wagty şeytan ýygyna öwrülip, men sizden bidar, men siziň görmeýän zatlaryňyzdy peristeleri görýärin, men Allah'dan gorkýaryn, Allah'nyň azaby ören elhensdir diýdi. Şol wagt munapyklar we kalplaryna şek şüphe bolanlar, olary musulmanlary öz dinleri allawa saldy. Çünkü özlerinden has güýçli goşun bilen söwüşe çykýarlar diýişdiler. Ýok, beýle däl. Kim Allah inanyp oňa bil baglasa, Allah oňa ýeterlikdir. Elbetde Allah gudraty güýçlüdir, hikmet eýesidir. Peristeler kapyrlaryň ýüzlerine we arkalaryna urup, dadyň makaly, alawlap ýanmagyň azabyny diýip, olaryň janlaryny alanlaryna bir görsediň. Peristeler, ine bu siziň gadanan dadyňyz, ýogsa Allah hiç haçan bendelerine zulüm etmez diýerler. Bularyň bolşy Firawunyň kowmynyň we ondan öňkü zalimlaryň özlerini alyp barşlary ýaly boldy. Olar Allah'nyň ayatlaryny inkar etdiler. Allah da olary günäleri derarly azap bilen tutdy. Çünki Allah ören kuwatlydyr, azaby juda elhensdir. Munyň sebäbi eger bir millet özünde bar bolan zady ýaxşy ahlak häsiýetlerini üýtgetmese, Allah da olara beren nigmatyny ýaxşy ýagdaýy üýtgetmez. Taqiq Allah ähli zady esdiýändir, bilýändir. Firawunyň kowmynyň we olardan öňkü zalimlaryň özlerini alyp barşy ýaly, olar hem özleriniň Perwerdigarynyň ayatlaryna yalan diýdiler. Biz hem günäleri sebäpli olar ýok etdik. Firawuny we ýanyndakylar deňde gark etdik. Dogrusy bularyň hemmesi hem zalimdiler. Allah'nın nazarında bütün canlı candarların içinde iň erbedi Allah'ını inkar edenlerdir. Olar iman getirmediler. Olaryň arasynda senin bilen şertnama baglaşyp, soň Allah'dan gorkman, hergedek alalaşyk bodan kişiler hem bardyr. Söwüşde olara şertnamalaryny bodanlara gabat gelseň, olary ele salsaň, olary öldürüp dagat,
Goy beýleki düşmanlara da ıwrat bolsun, şeýdip akyllarına aylansınlar. Senin bilen şertnama bağlaşan bir kowmyň ılalaşyga ters gelip hiýanat etmeginden çekinseň, olara şertnamanyň ýatyrylýandygyny yglan et. Allah hiýanatçylary hiç haçan halamaz. İnkar edenler halas bolandyr öýtmesinler. Olar biziň elimizden çıkmazlar. Olara düşmanlara garşy ýagdaýyňyz ýetdiginden güýç we söwüş atlaryny taýýarlaň. Onuň bilen Allahyň düşmanlaryny, siziň düşmanlaryňyzy we olaryň aňyrsynda siziň bilmeýän, diňe Allahyň bilýän başga düşmanlaryňyzy da gorka salarsyňyz. Allahyň ýolunda näme sarp etseňiz, onuň öwedi size noksansyz gaýtarylyp berler. Size hiç ýyly zulüm edilmez. Eger olar ýaraşmakçy bolsalar, sen olar bilen alalaş, hem de Allah bilbagla. Çünki Allah ähli zady eşdiýändir, bilýändir. Eger olar alalaşyk edip seni aldamak isteseler, Allah senin üçin yeterliklidir. Öz kömegi bilen seni we müminleri goldan hem Allah'dır. Ol Allah olaryň müminleriň kalplaryny birek-birege ısynışdyrdy. Eger de sen dünýäde bar bolan ähli zatlary sarp etseň de olaryň kalplaryny birleşdirip bilmezdiň. Ýöne Allah olaryň arasyny ısynışdyrdy. Çünki ol gudraty güýçlüdir, hikmet eýetidir. Ey Peygamber, Allah sana ve özüne eýeren müminlere yeterlikdir. Ey Peygamber, müminleri söwüşe höwetlendir. Eger sizden 20 sany sabırly kişi bolsa, ol kapyrlardan 200 düşmany ýeňer. Eger sizden 100 sany sabırly kişi bolsa, kapyrlardan 1000 düşmany ýeňer. Çünki kapyrlar hakykati bilmeýän kowmdyr. Emma häzir Allah sizde söwüş etmek meselesinde ejizligiň bardygyny bilip ýüküňizi ýeňletdi. Bu ýagdaýda sizden sabırly 100 kişi Allahyň eradesi bilen 200 kapyrdan üstün çykar. Ve eger sizden 1000 kişi bar bolsa, olaryň kapyrlaryň 2000'sini ýeňer. Takyk Allah sabırly kişiler bilendir. İslendik Peýgambere yer ýüzünde küpri dolu ýok edip hak dini rewaçlyk tapýança yesirden tölek alıp onu adat etmek doğru değildir. Siz dünyanın wagtlaýyn zatlaryny isleýärsiňiz, Allah bolsa siziň ahireti kazanmaňyzy isleýär. Allah gudraty güýçlüdir, hikmet eýesidir. Allah tarapyndan öň berilen bir hökm bolmadyk bolsa-da, alan fidýaňyz puluňyz üçin size hökmän elhenç bir azap berlerdi. Indi ele sanan oljalaryňyz halal we päkdir. Arkaýyn iý beriň. Hem de Allah'dan gorkun, bilip goýun. Takyk Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Ey Peygamber, elleriňizdäki ýesirlere aýt. Eger Allah siziň kalplaryňyzda hayır, ýaxşy niýet, iman we ihlasy ymtylşy görse, sizden alınan fidyelerden has hayırlysyny size berer we günähläriňizi bağışlar. Çünki Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Eger sana hiýanat etmek isteseler, berk bilsinler. Olar öň hem Allah hiýanat edipdiler. Allah olaryň garşysyna sana mümkinçilik we kuwwat berip, soňunda olary seniň eliňe düşürdi. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. İman getirip Allahyň ýolunda hicret göç edenler, emlakleri we janlary bilen söwüşenler we olara arka çykan ensarlar, Medineli musulmanlar ine olar birek-biregiň dostlarydyr. Bir-birleriniň miras düşerleridir. İman getirip hicret göç etmeýänler bolsa, olar hicret göç edýänçäler, size olaryň mirasyndan pay ýokdur. Eger olar din marada ýardam isteseler, siziň bilen şertnamasy bolan başga kowmyň garşysynda bolmasa, kömek etmek siziň borcuňyzdyr. Allah siziň etjeklerinizi bolşy ýaly görýändir. Dini inkar edenler bir-birlerine dostdurlar, arka çykarlar. Eger siz hem bir-biriňize goldaw bermeseňiz, dünýäde fitne gopar, elhenç bozgaklyk, bulanmajylyk ýüze çykar. İman getirip hicret göç edenler, Allahyň ýoluna söwüşip, olara gucak açyp ýardym berenler, ensarlar ine hakyky müminler şolardyr. Olar ýalkanarlar, wırtgallaryny hem biýmeçber berler. Mundan öň iman getirip hicret göç edenler, siziň bilen bilelikde söwüşenler ine şolar hem siziň bilen deňdir. Allahyň hökmüne göre dogan okoşanlar däl de ýakyn dogan garyndaş bolanlar bir-birlerine miras düşer bolmaga has laýykdyrlar. Takyk
Allah ehli dady eşdiýändir, bilýändir.